Başlığa Murat Kurbanov, ha? Ay, qo'ysan, nima, to'qmoq. Yo, başlığınızda mı şu selam ne? Ha? Şu başlığınız mı oluyor sizin? Onu başlık etib qo'yayım men, qo'ydim, men öňünden aytdım, men lider bolasım gelen. Onu aytdım, Hiç. Kanka Murat abi pişmanlık duydunuz mu son? Maňa bara, maňa gerek däldi, baqy, men bu zatlar näme üçin men başlyk bolasym gelmedi, men türkmenlerin görüpçiliğini bilýärdim. Sebäp çemen başynda çemeni bilen gidişdikmi şonda? Häli men ýaňy näme ýygnyk etdik, şoda proval ýaňy çykyp başlanda, ýa ultramarin bilet men Karakolda oturamaqdym gelip, maňa "Kakamrada, biz знаменитый" diýip oturamaqdym, oşonu görüp bilmän men awraýym bu näme başlandy. Men samsykda menim analiz edip otyryna bu zatlar. Всё, men уже болмен o zaman.